Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow 5-nji maýda resmi sapar bilen Fransiýada bolup prezident Emmanuel Makron bilen duşuşdy. AFP habar agentligine görä duşuşuklaryň dowamyna birnäçe şertnamalary gol çekildi. Olaryň hataryna bilim ulgamyny hemde durnukly şäher guruluşyk tassamalaryny ösdürmekde gadanlan Habarlaşmak şeýlede bilelikde alınıp barlayan türkmen fransuz arheolog missiýalarynyň möhletiniň udoldurmagy agdalýar. Türkmen lideriniň Pariže malaşyran resmi sapary Ýewropa Birleşigi bilen Merkezi ýurtlarynyň arasyna gatnaşyklaryň ýygymlaşýan pursatlaryna gabat gelýär. Azatlyk Radiosynyň Merkezi meseleleri boýunça synçysy Pannier Berdimuhamedowyň Fransiýa amalaşyran saparynyň şeýle meýillerin dowamlygyny aýtdy. The European Union's been making a big push to improve ties with Central Asia this year. I mean, for a couple of years now, but certainly this year. A lot of meetings with the European Union officials. Merkezi ýurtlary bilen gatnaşyklary üstünmek ugrunda soňky birnäçe ýyl bäri hususanda soňky bir ýyl bäri ullakan tagalla edip gelýär. Ýewropa Birleşiginiň resmileri bilen ol ýerde sol sanda Aşgabatda bir topar ýygnaklar geçirildi. Meniň pikirimçe Gurbanguly Berdimuhamedowyň bu sapary hem sol gatnaşyklaryň dowamy bolup durýar. Ýewropa ähli Merkezi ýurtlaryna täze hyzmatdaşlyklar hödürleýär. Berdimuhamedow sol mümkinçilikleri görüp bilýär. With all the Central Asian countries, and he sees that there's an opportunity there. Diýip Pannier aýtdy. Bilermen soňky wagtlarda Türkmen döwletiniň alyp barýan daşary syýasatyna käbir meýillere üntü çöküp Hytaý we Russiýa bilen Türkmenistan arada soňky aýlarda gatnaşyklaryň durgunlaşýanlygyny, şol bir wagtda Aşgabatyň täze ykdysady hyzmatdaşlyklara ymtylýanyny aýtdy. Turkmenistan needs new economic partnerships, and the only party that's showing a lot of interest in improving relations with Central Asia. Bu bir ýagdaý bilen bagly bolup biler. Türkmenistan täze ykdysady hyzmatdaşlyklara zerurlyk duýýar. Umuman alnanda Merkezi tewti bilen hususan aýdylanda Türkmenistan bilen gatnaşyklary üstürmäge isleg bildirýän iki tak tarap häzirki wagtda Ýewropa Birleşigi bolup durýar. Şonuň üçin näme üçin Birleşigiň öňde barjy ýurtlarynyň biri bolan Fransiýa gitmeli däl. So why not go to France? They're one of the leading countries in the European Union. Diýip Pannier aýtdy. Ol munyň bilen baglykda Merkezi ýurtlaryna Özbegistanyň prezident Şavkat Mirziýowyň hem mart aýyna Fransiýa sapar edip Emmanuel Makron bilen geçiren gepleşiklerini üntü çekdi. Ýa-da martyň ahyrlaryna Aşgabatda Ýewropa Birleşigi bilen Merkezi ýurtlarynyň arasyna ministrler duşuşy geçirildi. Munyň ýylyň apreliň başyna Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen, Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Antonio Costa we Merkezi ýurtlarynyň döwlet başçylary Özbegistanyň Samarkand şäherine sammit geçirdi. Sammitiň ýylyny çap edilen birlikdäki jarnamada taraplar sewitlaryň arasyna gatnaşyklaryň ösdürilmegine gurarlylyk beýan etdiler. Ýewropa Birleşigi 2019-njy ýylda Merkezi boýunça täze strategiýany kabul etdi. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow mart aýyna Euronews telekanalyna beren ýürüýti interwýusyny öz ýurdunyň Ýewropa Birleşigi bilen köp ugurly gatnaşyklary ösdürmäge gyzyklama bildirýändigini aýtdy. Ýewropa Birleşigi Russiýanyň Ukrainada alyp barýan giň möçberli çoluşynyň fonuny gaz sewdasy babatyny Moskwa garaşlygy azaltmaga çalışýar. Türkmenistanyň muzak ýyllardan beri Ýewropa ýurtlaryna gazy bermäge istek bildirip gelýär. Ýöne Ýelise köşküne geçilen gepleşiklerde Türkmenistan bilen Fransiýanyň arasyna energetik ulgamyna hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ugurlarynyň maslahat edilip edilmänigi aýdylmaýar. AFP habar agentligi sapar barada çap eden habaryna Türkmenistana Berdimuhamedowyň şahsiýet kultunyň ösdürilmegine, bu ýurtda adam hukuklarynyň baskılanmagyna hemde media azatlygynyň çäklendirilmegine üntü çekdi.